Ýene bir toýda bolan wakany gürrüň bereýin-de. Halypa neme, Kakyş diýip bir aýdymçy oglan dostumyz bardy-da, Dom kulturda bile işleýärdik, medeniýet öýünde. Şo gürrüň berýär, bir toýa gitdim diýýär. Onuň, Aý bardyk, teleşkede aýdyp durus, öýlän ara ýaňy toý başlanda diýýär. Eý bir seretdim ony öňümde diýýär, ona näçe metr öňümde diýýär. Daýaw biri dur diýýär-de, futbolkalyja, formalyja, myltyk, giň formaly, aýagam şypbykly diýýär-le, pak şypbykly. Şeýtdirip dur, ýüzi ýaman aýlanç, gorkunç diýýär-de. Özem üýtgemän şeýdip dur diýýär-de, gözem şeýtdirip. Aý, bir aýdym aýtdym, iki aýdym aýtdym, mazam ýok diýýär-de, iki göz mende diýýär-de, Allajan sowuk görsün-ow diýip. Onuň ahyry ýaňky diýýär, ýanjagynda bir oglanjygy çagyrtdy, iberdi diýýär, bulam geldi diýýär, agam geläý-dä, senmi bagşy, hawa. Agam, ho duran adam görýäňmi, hawa diýipdir. Aý, şo lezinkaň aýdymyny aýt diýýär diýipdir-de. Eý, waý, jan oglum, bar aýt şoňa, lezinkaň aýdymy ýok diýipdir-de. Aý, gitdi diýýär, ýene geldi diýýär. Agam, şo lezinkaň aýdymyny aýtsaň aýtýaň, bolmady toýdan gaýdaňok diýýär diýip, ýaňky diýýär. Çaga gitdi diýýär. Ana, toý eýesi gelipdir-de, oglanlar näme hyzmat bolsa aýdyberiň, näme-näme. Eý, agam, gel diýipdir. Ony görýäňmi, hawa. Eý, lezinkaň aýdymyny aýtyp azar berip dur-ow, aýyrsana onyň diýdim diýýär-dä ol. Şeýdip seretdi-de, Eý, Kakyşjan, aýyr diýme, owgan gulluk edip gelen diýipdir ol. Urşy gören, diýenini edäýmediň gutardy diýipdir-de. Kellesi göçýär diýipdir. Kelle gowy däl diýipdir. Kelle üýtgän haty bar diýipdir, üýtdi dällik haty bar. Aý indi näme aýtmasaň bolanok diýer, ol dur diýer garaşyp şeýtdirip diýer. Aý çal diýdim diýer muzykant, alyp çykaryn diýdim diýer. Düňk-kite kite lakk-kite kite dük-kite kite tak-kite lezinkaň ritmi gitdi diýer. Kelläme gelenem şo boldy diýer mikrofon alyp. Demir donly bedew atly Görogly, demir donly bedew atly Görogly, demir donly bedew atly Görogly. Diňe şo aýyny aýdýan diýer. Demir donly bedew atly Görogly. Eý, ýaňky bir tansa çykdy diýýär, şypba bilen bir tozan turzup tans edýär, ýemmeksem gülüp ýer çapýar diýýär. Menem gidip otyryn, eý adamyň, Demir donly bedew atly Görogly, demir donly bedew atly Görogly, demir donly bedew atly Görogly. Aý, iň soňunda özüm ýadap goýdum diýýär ony. Goýdum bir aňyrdan bir ylga gaýtda diýýär ýaňky. Eý, Allajan diýdim-de, imanym öçdi diýýär. Eý, şo gelşine diýýär, tap neme ýaňky Zady teleşkä böküp münäýdi-ow diýýär. O nädip mündi o göwre bilen diýip. Gürpüp, Eliň beräý! diýip diýýär. Aý, saňňyldap zordan elimi berdim. Elini formanyň kisesine salyp, bir ýerdenem müjür-güjür edip birlik çykaryp diýýär elini. Melt etdirip elime berip. Indem şu toýda ýekeje zadyň tutsa aýt diýen bolup diýýär. Men şu taýda durýan özüm diýip. Toý gutarýança ahranam boldy diýýär. O durdy. Şeýdip lezinga aýdymynam aýtdyk diýip gürrüň berýär.